Tigir sürmek koyunca dünya çempiyonati Türkmen sahnan ayarlıp Glasgow uda geçirlar. Vela spetçilerin halkara ulelaşıgının 2021. yıllaki Vela spet yarışı UCI Trak Cycling Dünya Çempionati başta vellenen eri Türkmen sahnan ayarlıp Şatlandiyanın Glasgow şehirine geçirlar. Sport dolanlar şedarafi bu tədələgi pensiyonu unu Twitterda itti. Yönü sonundan öz veren bozdu deyip Cycling News nesili xavar veriyar. Tədə yer, 2021-ci ilin tivir türmək qoyunca dünya çempiyonati Tissot tarafından hödürlönən UCI Trax Cyclingini Glasgow'da geçirlər. Gelcəkdə Heçta Glasgow 2021-ir arqali köp mağlumat verilər deyip Hədər öçürlü ayrılən Twitter yadqasının aydırlı. Bu yarış başta Prezident Kurvan Ulberdim Khamed hun avtartar dolanır şuaradaki aladalara karamazdan 13. 17. Akdiyavru aralığına Türkmenistan'a geçirilmeli edilipti. Velospetçilerin halkara vileleşigi bırasın bu yarışın kromosuların haiş oyuncu yatırılan nığına ittigi bunun sebebini COVID-19 pandemiyatı bilen bağlanışıklı sağlık aladalar kemde çeyaklenirmeleri bilen düşünürüp kezir ki yağdayların bir yurtta beyli çeyre geçirmeyi mümkünçülük vermeyenliğini Ölespetçilerin halkara bilelesi her kuvatlı bu çeyreni sol bir senede başka bir yerde geçirmek maktadı ile bir neyse alternatif kuraması ile gepleşik geçiriyenliğini yarışın geçirilecek şehrinin adını gıyıfkı oğlantı ağlan Yevropanyň trak çempionatynyň ýarışlaryny geçirmek çäresi mundan öň hökümet üstünden geçip barýan Ryan Air Minskde gowandyryp, oppozisiýa daky jurnalisti tutsak edenden soň Belarusdan aýrylýan bu guramanyň uly ýarşynyň ikinji gezek öňkü ellenen ýerinden başga ýere goýçurylmagy bolýar. Türkmen studentlerinin ONLAR çası Özbekistan ve Türkmenistan'ın serhedinden geçmekte kıyınçılık çeker. Komşu yurtta okuyan Türkmenistan'ın rayetleri yurdun gün doğrunda Livap Farab serhedin okudundan geçib öz vatanına dolanmağı tiyinan şarlar serhedindaki yagdayi varad adatlın Özbekistan'daki ve Türkmenistan'daki kavarçıları hem çeşmeleri gönlindan GÖNI gönlindan Dürlü çeşmelerä görä 25-nji maýada türkmen hereketçileri Hüdogustan'dan oňlarçe türkmen studentynyň Ýewropada ýermegine rugsat bermendir. Tälibläriniň söhürlerine görä olara anyk täbepler düşündirilmelidir. Studentlere konsullyga yüz tutup serhetden geçmäge rugsat almaq maslahat berilipdir. Bu waka okuwçylaryň arasında nägilelik döredipdir we protest bildirmegine sebäp bolupdyr. Bir neçe student Daşkentdäki konsulluğa gidipdir. 4 adam serhat ýakatynda galyp, bolup geçen ýagdaý protest hökmünde bir durulgoda yerleşipdir. Olar Türkmenistan, olary kabul edýänçe şol ýerden gitmejekdiklerini mälim etdiler. Bu arada adatlık bilen gizlenlik şertlerinde gurlaşan bir neçe çeşme gurun verdi. Bu aralıkta xabarçılar 30. mayda 20 çemese studiantin faraptaki terhet geçilgatından geçip Türkmenistan'a baranlığını xabar verdiler. Habarçylaryň söhplerine görä Türkmen Ferhatçylary adyndan 20 adamyň geçmegine rugsat beripdir. Olaryň 17-si gýyz we 3-ü soğlan gelenler Farapdaky karantin zowonasında yerleşdirildi. Watannyk edip gelen türkmen raýatlaryň arasynda niýagelilik bildirip protest edin talipler gelmändir. Адатлык radiosi Farab Serhat geçelgesiniň we Türkmenistanyň migrasiýa gollugynyň wekillerinden resmi düşündürüş almagy tenançär. Bu aralykda 4-nji ýylda çeşmeler studentleriň kenidem öz Özbegistanda durulgyda galyanlygyny aýtdylar. Adatdan daşary ysyk howada protest bildirýän ýaşlar suwsuz we şertsiz galyarlar. Mundan başga-da ular watanyna gaýdyp barmak mümkinçiliginden bihabar bolýarlar. Taliplara negeliliklerini devam ettirseler olorun yurda en sonunda getirilecek digay dip, deyip, yağdaydın havarlı çeşmelerin bir azatlığı gürün verdi. Son kylyň dowamında koronawirus pandemiýasynyň arasynda ýetgiderli uçar gatnawynyň ýatyrylmagy täbiýetli Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurda girişi we çykmagy hatam çylşyrmlaşdy. Bu aralykda Türkmenistanyň raýatlary köp ýyl bäri Türkmen özüň serhedinden geçmekde kynçylyk çekerler. Türkmenistan'ın hekimetleri odalkı yıllarda hem sebeplerini düşündürmeyen Özöksan'da okuyan rayatlarının öz yurduna girmegine gadagan edipti. 2018-2019 yıllarda yüzlerce Türkmen okulçasına bir neçeyde sebebi düşündürülmezden serketten geçmek gadagan edilipti. Serket sebeplerinin yaşayıcıları hem serketten geçmekte iyi giderli kıyınçılıkları bilen yüz Soňky ýyly üçin Özbegistandan Türkmenistana awtobus we uçar bilen baryp bolýardy. Ýurtlaryň arasynda ýolagçy demir ýol aragatnaşygy 1990-njy ýyllardan bäri amala aşyrylmaýar. Özbegistandan Türkmenistana guwry ýer ýollary Özbegistanyň Buhara sewiti bilen serhetleşýän Liwap ýolatyndaky farab barlygyny okudyň şeýlegem Demirgadyk daşgowy ýolatynyň Saparmat Niyazow adyndaky etrap derleşýän daşgowy barlygyny okudyň hemde Karagalpakstan bilen serhetleşýän köňürgen çetrawyndaky barlyk geçişini okudyň. ýadrynyň üstünden geçer. Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasyndaky umumy serhediň 1793 kilometre barabar. Aslı hovada kadasız elektrik öpçünçlüğü ilatı kötü yer. günleri Türkmenistan'ın ıslı hova devam ediyer. Azatlık ıslı hovanın has yeti Sevitte kadasız elektrik üpçünçülüğünün sovuducu encamları kadalı işretmeyge ruhsat vermeyenliğini günün devamına toğun 4-5 kezik üçüp yan xavar havar veriyar. Havarçı sevitte elektrik üpçünçülüğünün peselmeyinin elektrik enerjisi bilen işleyen teknikalara ervet təsir ediyenliğini havar veriyar. Günün devamına toğun 4-5 üçüp yan yanağına. elektrik üpçünçülüğünün peselmeyinin elektrik enerjisi bilen işleyen teknikalara ervet təsir ediyenliğini havar Elektrik Tok peselini kondisyonerler 3 yer Kiprle bap yaşayıcısı Avattık Radyosu'nun haberçısına gurrun verdi. Bu tomuz iyir gelen ıslı huva yerli yaşayıcıları aladalandırıyar. Adımlar iyi ulayına ıslı khasa beterleşmeginden huva tir ediyar. Avattık Radyosu'nun haberçısı Turkmen Samoyuncu ıslı huva'nın levap sevitinle khas yokurduğunu haber veriyar. Şu günler gündüzlerinin 42-44 gradus ıslı deyip haberçı mağlumat veriyar. Metya Jurnal huva mağlumatlar neşirinin haberini Türkmenistan'ın adatından daşar ıslı hava devam edýär. 6-njy ýylda Lewapda we Marsewitiniň käbir etraplaryna howanyň temperaturasynyň 42-47 gradus üçin ýokarlanmagyna garaşlyar. Neşiriň soňky maglumatlaryna görä 3-nji ýylda Balkan Balqan we Daşawd welaýetlerini käbir etraplaryna howanyň temperaturasy 47 gradus ýokarlanýar. Häzirki ýylda asla kondisioner işletip bolmaýar. Kondisionerden hiç ýyly direk ýok. Yang bir işləb başlat 10 minut geçmən ka toğun akımı azal yar və kondisyoner ötçiyar deyib levap yaşayıcıtı Azatlıq radiosunun xavarçısını gudrun verdi. Elektrik energiyasının akımının peselməgi ıslı huvada adımları çıxarığı gözləməgi teriyar. Xavarçının sohbetdəşi elektrik akımını güyüşlündürmək üçün yörüytü tokköpöldücü encam tatın alanlığını. ýöne onuň netije bermänligini gurrun berdi. Awarçynyň ýene bir töhpetdeşi bu ýyl Tomus paslanyň geçen ýyllar bilen deňeşdirilýäni has ýer gelenligini gurrun berdi. Ysyk howanyň iý boldy näçe çygrady bolsa çyny belli däl diýip ýerli ýaşaýjy aladalaryny beýan etdi. Çünki klimat bolan Türkmenistanyň howanyň temperaturasy tomtuna 40-45 gradusun geçer, xuva tomsuna qurok və ıstı olyar. Tomuz paslı mayın axırlarından sintyavrın başlarına çeyni dovam ediyar. Oğu və şəxər yerlərini onsuz em ev qarlan durmuş infrastrukturları xuva şəhərtlərinin yaramadlaşmaq bilən ansat xatardan çıxyar. Azatik radiyosunun xabarçısı geçen şenvəvini Turkmen Awatda bir iri transformatorun xatırdan çıkanını xabar verdi. Galwerte de Lema poe Mar vilayetlerine geçen yıl turun xarasat uwu we şehir infrastrukturalarını ağır ziyan yetirdi. Yönü hakimiyetler tupanndan soň sewitlerde tökölleýiş işleriniň geçirilip geçirilmänligini, Awat desgalaryň sanawynyň düzülüp reperiýeten desgalarda bejeriş işleriniň geçirilip geçirilmänligini aýan etmedi. Howa maglumatyny şirin xabarna görä 3-nji ýylyň aşgabatda howa 40 gradus ýa-da ýa-da Türkmen neşirleri ıslı hova evlen bağlılıkta İran'ın Türkmenistan'ın 2021. yılın Sintiavra ayın için elektrik enerjisini import edecektiğini haber veriyar. Yine Türkmen medyası ıslı hova şeritlerine yurdun öz Elektrik öpçünçülüğünün yağdayını ağlamayar. Mundan ozal 2020-nji ýylyň aýagyna Türkmenistan tutuş ýurt boýunça elektrik energiýasynyň öpçünçülüğüne bäkdönüşlük döredi. Türkmen häkimetleri elektrik öpçünçülüğüne dönen bäkdönüşlügi ýurtda harby güýçgärligi artdyryp jogap berdi.